Salam mehribanly bollar, edi dileşler, gadardan tomaşaçylar, öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Häzirki döwürdäki ady bilen Nowruz bayramy, bahar bayramy ýöne almy suwutnamalar esasynda biziň milli taryhymyz, milli ruhumyz esasynda manysy 12 haýwanly gadymy ýyl hasabyndan görä täze ýylyň ilkinji güni bolan 21 mart täze ýylyň täze güni ýa-da has gadymy ady görnüşi bilen Oğulhan atamyzyň doglan güni bolan Oğuz güni 21 marty tüýsürekden gutlaýan her bir türkmeniň, her bir ýerleşimizden, watandaşymyzyň mundan soň ömrüniň her pursatynyň edil Nowruz bayramy, bahar bayramy ýaly, bahar ýaz ýaly geçmegini dilige edýän. Şeýlede olaň hemme maşgala ozaklaryna Nowruzyň bereketini dileýän. Mehribanly gonlar, bir gyssaly habar gelip goşdy. Şoň üçin şu gyssaly habary siziň dikkatyňize ýetirmek isleýän bütün Türkmenistanyňky we şo sebitdäki türkmenlere we goňşy doganly halklara ýetirmek isleýän. Bu habar bize aktivist Bakydan gelip goşdy. Baka Türkmenistanyň içinden we dürli degişli ýerlerden berilen maglumatlara göre bilinçli ýaly bir näçe saat mundan öň Owganistanyna, Türkmenistanyna, Özbegistanyna, Merkezi Aziýada gaty güýçlü ýer tetreme, ýerranma bolup geçdi. 7 bal tögereginde. Şoň üçin jogapkär ýol başçylar, alymlar, hünärmenler şu gece saat 2 bilen 4'ün arasynda Türkmenistanyň wagty bilen Aşgabat wagty bilen ýene-de güýçlü ýer öranmalan gaýtalanyp biljekdigi duýduruş berilýär we şu duýduruşy şu bolup biläjek tebii wet bagçylygy hadisany biziň hem gysgaly ýagdaýda öz tomaşaçylarymyza ýetirmegimizi haýyş etdiler. Bizim şoň üçin gysgaly ýagdaýda şu duýduruşy, gysgaly habary, maglumaty siziň dikkatyňize ýetirýär. Aşgabat wagty bilen gije saat 2 bilen 4'ün aralygynda ýene güýçlü ýer öranmalaryna garaşylýar. Şoň üçin häzir bolan mehriban doganlar, ýurdun içindäki çeşmelerden gelen maglumata görä Liwap vilayatynyň ýaşaýjylaryna duýduruş berilipdir. Äge bolun ýer öranma, gaty güýçlü ýer öranma gaýtalanjak diýip, şoň üçin eger mümkin bolsa howpsuz ýerlerde, howpsuz ýagdaýlarda bolsaňyz diýip halka duýduruş berilipdir. Bizim öz gedegimizde diňe bir Türkmenistanyňky däl, Özbegistanyňky, Owganistanyňky, Eýranyňky, Garagylpagystanyňky, umumyň Merkezi Aziýa we ogul Türkmenistanyňky öz doganlarymyza, doganlyk halklarymyza şutaýdan bildiriş edýär, duýduruş berýär. Gije saat 2 bilen 4'ün arasynda ýene güýçlü ýer öranmalaryň bolmagyna, gaýtalanmagyna garaşylýar. Şoň üçin ätýaşy bolun, äge bolun, mehriban doganlar, edil adamlar. Nowruz bayramy bilen baglanşykly şu gün ýörüýde günýaýlym etjekdik. Ýöne şu tebii betwaçylyklar sebäpli biz şu gün duýduruş edip ertir bolsa ýa-da bir gün Nowruz bilen baglanşykly, Nowruzyň manysy, milliligi, din bilen baglanşygy, İslam dinine, musulmançylyga ters mi, dälmi, şonu bagdaşdyrmalymy, bagdaşdyrmalamy? Nowruz bellemek dine garşymy, dälmi, dinden çykarýarmy, çykaranokmy? Şu zatlar arada köp sanly sorawlar, jedelleşikler boldy. Şoň bilen baglanşykly size netip bolsa ertir ýa-da bir gün umumyň şu bir güniň içinde gurnaljak günýaýlymda, Nowruz bilen baglanşykly günýaýlymda size maglumatlar, garaýşlar ýetirir.
Ýene bir gaýtalayan mehriman doganlar gysgaly habar. Şuň giýje Aşgabat wagty bilen saat 2 bilen 4'ün arasynda ýene güýçli ýer titremelerin, aranmalaryň gaýtalanmagyna garaşylýar. Şoň üçin häzir bolun. Diňe Türkmenistanyňky da, Türkmen Sahradaky, Owganistanyňky, Özbegistanyňky, Garagylpagystanyňky we umumyň şol Merkezi Aziýadaky Türkmen doganlarymyz, dünýä türkmenleri doganyň halklary ägä bolun, ätiýaşly bolun. Allah hemmeňizi öz penasynda görünen, görünmeýän belawatarlardan gorap saklasyn. Ýene-ki efir duşuklamada şenni hoş sag bolun, Allah ýarňyz bolsun.